Assalamu alaikum, hormatly watandaşlar. Türkmen Owazy teleýaýlymy öz işini sungat söhbetleşigatly gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban adamlar, biz bugünkü sungat söhbetleşigatly aýdym taýda diýinjaş gepleşigimizi Türkmenistanyň at gadanan başçysy Rahman Rahmanow bilen taýýarlamaklygy maksat edildi. Parahatçılık ve ananışmaklık, parahatçılık ve ananışmaklık, bu Türkmenin atı babı yodusi, arkadan parasadı payhadı. Birleşen milletler kurumusunun, zahanı yan salyan Türkmenin sesi. Rahatçılık ve ananışmaklık devam edip pederlerin kesini dünyanın abadlığı, dünyanın dostluğu hakkın rahatlığı hem cevizliği arkadağın alıdısı itliği hakkın rahatlığı hem cevizliği arkadağın alıdısı itliği. Rahman Halipa, hoş gördük gepleşigimize. Ine arkadağımızın taýasyna täsirli hem ýakymly ýyllarymyz dowam edýär. Her bir günüň özüne şatlyk ba, aýdym saz ba, şowkunma, şu wagt özümizden millilikleri gurşalan şu gözel ýerde siz bilen söhbet etmeklige meýilleşdirdik. Arkadağımızın taýasyna biziň milli eserlerimiz, onu da milli aýdym saz sunatumyz dünýäde dawarlanýar. Siz özüňiz biz bilýär hem tomoşaçylaryň bilýänler Türkmenistanyň Goranmak Ministerligine ençe meýil berdi ähmet çekýäňiz. Watanyň özüne hyzmat etmek, watanyň goýnuna aýdym aýtmak, onu da milli eserleri owaz bilen halkymyza ýetirmek siziň özüňiz üçin aýratyn bagtdyr Halipa. Bu ýyl garaşdyrlygymyzda da 30 ýyl dolýar. Bayramlara görülýän taýýarlyk hakyna aýdym taýda diýarymyzyň gözellikleri hakyna bu ýytanjyňyzy iýleşlemede ýetirmek üçin size pursat berýär Halipa. Köp sag bolun uly höwes bilen Ýakup, ne hormatly prezidentimiz bize ne bağış sağlanlar, aýratyn ne harby bağış sağlanlarda uly mümkinçilikler açdy. Aýdym sazymyzyň bir aňyrsyna bir döreýiş tunugaty bar. Oň aňyrsyna bir uly taryhlar bar. Türkmeniň bir taryhyny hem aýdym sazda. Türkmeniň taryhyny biljek bolan mukamlaryň bir wakalaryny öwrenýän. Şoň üçin de ýerleşenler. Bedemine öz sunugadymy dünýä ýaymak üçin bir täze eserler bilen ýurdumyzyň üstçülerini bir arkadamyzyň bir alyp barýan teatratyny gollap bilen bağış sağlanlarlar, harby bağış sağlanlarlar bolup täze işleň üstüne işläp bersin. Hatar mundan kerweller geçen bu beýik ýollardan ýüpek ýollardan üstünden geçene asırlar aşan bu beýik ýollardan ýüpek ýollardan kederler men şeýle şäherler gulun şäher aleme doğulan Zahan keştedirler görmene gelin bu beýik ýollardan ýüpek ýollardan. Mehriban arkadağımız öz eserlerine belleýärdi Halipa. Watana bolan söýgü iň bir mukaddes hem beýik söýgü diýär. Harby gulluk tamamlansa-da watana gulluk tamamlanmaýar diýär. Biz öz watanymyza pek yürekden hizmet edebilýär, gulluk edebilýär. Şoň özüm ul bagta Halipa. Sebäbi watana hizmet etmek hemme adamyň borjy. Ýöne şol bir sanyna adamlar buýsanç bilen özüni bagtly duýup şu watanyny arkadagly diýarda pek zähmeti bilen her bir toýu önürjülükli zähmetler bilen marýarlar. Garaşsyzlyk toýmyza da täze eserleriniz bardyr Halipa. Aýdymlaryňyz şekilli aýdym bolup, owaz bolup iýleşlemede ýetirilipdi. Garaşsyzlygymyzda täze aýdymlary şu wagtny golay pursatlarda bir şekilde geçirdik. Her bir raýat bir ötüşün öz goşandyny goşmaly. Bagşy taýdanyna bir işgär medeniýet sunup beýleki ulgumdaýak işleýän o zähmet geçlemeden özüniň goşandyny goşýar. Beden bagşy taýdanyna bolup ýurdumyzyň ötüşüni türkmeniň sesi diýip bir täze şekil çykardyk. Ol şekiliňe mene söýleri, kagajan, tüýlüýün, o taýda kerwan aýdy diýip. Rahatçılık ve
ananışmaklık sığar bolu yer yüzünü yanlın yar karısızlığımızın 30 yıllığı davarını toylur bile toylun yar arkadağı alkışlayar halkımı sayesinde bir karardır baktımı halkın rahatlığı hem cevitliği arkadağın alıdısı itliği zahanı yan salyan Türkmen'in sesi arkadağın parasadı paykası Türkmen'in sesi diyen aydımda kadimi hen şeyle milli hengimiz giyinden davaralan ya yönü dögrün tesiri duyulup dögrü avaydım ol pedir kuvaqtı adamların yüreğine var yani inçi yolu idarlak gidiyor. Tebebi dögrün ödü şeyle gözellükler bize bağış edip alhamız joşur otira. Aydımlarda da eyyem täze dögrün öwüşgünü duyulya, täze röwüş duyulya. Biz bilýät mehriban arkadamynyň saýasynda her bir günümüz şatlyk bilen, şowkun bilen geçýär. Ýa-ni ýakynda da Marw welaýetinde de ýer çäre geçirilip, Türkmeniň Agoý binasyna geçirilen aýdym sazda dawaran özüm bizi galkyndyryar, ähli adamlar ruhlandyryar. Inni Türkmeniň Agoý binasy welaýetlerimiziň hemmesinde diýen ýal bar halipa. Şu Agoýlyň içinde gören diň bir aýdym sazda da giýreňdäk şol bir Türkmeniň milli eşikleri, milli ullanýan gurallary Abadada geçirilen yani adi döwletlerin yol başçylary üçdüde. Şonda da bir milli tagamlar boýunça da bir ýaşlar geçirildi. Şonda daşary ýurtdan gelen mehmanlar diýär. Şol biziň eşiklenmedi, özümiň parasatlygymy, iňneşik geçmedi. Gelýämizek tahy, edýäk, donumy bir dünýäde bir tapawutlyk bildirýär. Şurada bizim üçün bir özümüz, tarihimiz, hormatly arkadaşlarymyz şu zatlara mümkinçilik berip, şu zatlaryň ösmegini, bir ýaşlanmagyň, saglanmagyň edip terbiyeli ösmegini uly täsir edýär şu mirasymyz. Merkez Aziýa döwletleriniň şol döwlet başçylary gelen döwrüne abada milli tähatçylyk dolagyny 6 tane ýer halkara çäret geçirildi halipa. Şonda eýem Türkmeniň milli tagamlarynyň festivali geçirilen döwrüne Türkmeniň şeýle gelen mehmana gadyr goýanlygyna, duýu çörek bilen hödür etýänligine aýratyn sarpa goýup hormat etdiler. Sebäbi olar öňden bilýär Türkmeniň mehman töýerligini, däp desturlarynyň çuňdanlygyny, arkadagymyzyň saýasynda şol gün milli tagamlaryň aýratyn tergisiniň gurnalmagy ähli adam begenler. Sebäbi millilik arşa galýada şo taýda. Şu taýda da gören milli tagamlamyň gapdalyna şu bir gorkuýda goýulmagy, düýe çalynyň içinde bir düýe çalynyň bir özüniň bir adama bir täsiri. Onda da Thomas Pasteur'un dowam edýän bir agarany beýlik döwletlerinde de bada düýeler, on şu biziň düýelenmeden süýdi. Bir özüniň täsirligini nämeden biziň ot çöp, ýerli çöplemizden. Indi Balkan welaýetinde wa indi şor ot çöplerini ýannagyň gülüni ip Buna düýe çal bizine bir enelenmedi gorkuýdan arassa saklap. O şol bir gorkuýdan çal agaran alyp biz çağalykdan şol düýe çal agaran içinde özümem goýarýan. Ene bir didar berdi, Allah berdi. Ene o belli şahirlemediň biri tenaly takallus bilen şoň bir düýe we düýe çal goşgy bar. Şo goşgy oyunda şekile geçirdik. Atan diýerdi goluk boy Atan diýerdi goluk boy döwletlidir diýeli İçinde ýokdur sana tay Kur'anyň men düýe salim We'll bother the mirasım taytılır sana ağladım Sensiz geçmez toy bayramım Kur'an'ım ben düğü salim Düýämma dünýämma diýilýär halifa. Düýe çalyny içýän bir türkmen gelinleri, denanlary mehmançylyga baranda da düýeli hojalyklarda, çaly da diýarlarda bir käse çal çyp soňundan çeşmesine bereket diýip bir gowy sözler aýdýarlar birek adamlar. Biziň ýurdumyzda millilige goýulýan hormat düýän eýem ýüňüniň adam saglygyna ýetirýän täsiri bar. Häzirki wagtda da ýurdumyzda halifa sagdyn durmuş ýörelgesi dowam edýär. Siziň şol ýerine ýetiren millilikden hakyndaky joşguny eserleňiz hemme adamlar indi bilýär şonu. Düýe çaly eýem
görünörünün bäh buň agarany içäýsen diýdir ýa-da görününden eýe. Ýalgyny gören wagtlaram bir zaň üstülen bir wa şu wagt düýe çal çedim gelele. Han bir düýe çal çelle diýip zaň edýän ama özüň üçin ýakymlydyr şeýdi zaň edýän. O dinleýijileň bir zaň edýän pursatlaram bolýar. Salih peygamber huvvati behişte malmış yargıdi Lukman hekimin sargıdi dermanım sen diyor salım var yan zigir İçin var yan zigir Ol küdam yüz kanna digir Barsa git şah zaten begir Kurbanın ben düğü salım Yine bir daha da aýtsak bolýan ýa-da şu meýdan bir täkrarlama barada gurulýar otýsa. Hormatly arkadamynyň bir Türkmenistan dermanlyk ösümlikler diýen kitaby barada bir näçe tomdany bar. Şolaryň içinden ne bir üzärlik barada maglumatlar okap, o bizemine şahyr medine anneler ýa-da filan üzärlik diýen goşgyny o şonu bir aýdyma geçirip şekli geçirip bir halkymyň içinde ne toýda bara bilen baglanşyp ödärlik. Ýene de sagdallygymyz. Şol şekilde aýdymda da halipa bayırlaň ýüzünde owudan dänilip duran üdärliň gapdalyna türkmen halykynyň ýazylmagy, dugtar senedimizde erketmeňiz. Ol emeýem türkmeniň tehraty bilen, milliligi bilen, owudan watanymyzyň gözelligi bilen baglanşýar. Şol şekilde aýdymlar kalbymyzda, aňymyzda ornan aýdymlar halipa. Ol aýdymlar gadymy waglar, ol aýdymlar milli waglar. Bir Türkmeniň bir däpde suwurny, Türkmen tebi waýlyklaryny görkezýär, şol aýdymlaryň üstüne. Türkmen halkymynyň däwletiniň melhemler sultany bolan güzellik. Kederli awaýyň töründe daňan, bildirdiň dermany bolan güzellik. Lukman hekimden wesiyetdir bize dermanlyk häsiýetin ýaýdy idime Şifadyr zanyny kuwat biline derdiniň dermany bolur güzellik Onuň halipa arkadagymyz şu üzärligiň müň derde dermanlygyny aýan etdi. Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikler atly kitabyna da giden maglumatlar bize ýetirýär. Häzirki döwürde de biziň durmuşymyzda üzärligiň tutýan orny gaty uly. Can taglymyza ýetirýän täsirim ýokary. Şeýle tebigi baýlyklarymyzy arşa gallanyny üçin arkadaky prezidentimize öz hoşallygymyzy bildirýär. Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işlerini madamy üstüne kimra bolsun. Tagdyrlyk dilimizde senadyr bugün, ýary sırtır göller götürür bugün. Gönlüde arkada payhazlı senin melhemler sultanı bolur güzellik Gönlüde arkada payhazlı senin payhazlı senin melhemler sultanı bolur güzellik Yüzlerдің dermanı bolur güzellik Garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllygy 30 ýylyň dowamyna çekilen zähmetler adamyň dörejüligini kämilleşdirýär, adamyň sunuwatyny kämilleşdirýär, adamyň ömrüni kämilleşdirýär. Şeýle ömrümizde täsir edýän gow zatlar arkadamyz biziň dünýämize düşledi. Täzelikler bolup dur, aýdym sazlar ýanglanýar, milliliklemizde aýratyn ýol açylyp, toý bayramlarymyzdan goşa-goşadan bellenýär. Biz bilýär, türkmen bedewiniň milli bayram bilen türkmen alawaýynyň bayramy sazlaşykly bellenip geçildi. Sizem behişde bedewlerimiz hakynda şeýle-de Türkmen alawaýlarymyz hakynda döreden eserleňizi iýleşlemizde toý gününe ýetirdiňiz. Şol aýdymlar hakynda da dolansak, garagym tehratyny, Türkmen alawaýynyň wypadardygyny, şeýlekem gorokçudygyny aýan edip şol ýerde aýdym bilen, şekil bilen, owaz bilen halkymyza ýetirdiňiz. İlkä şol hormatly beýlen herkerde başymyň bir bedew diýen goşgusyny maňa da ýerine ýetirmek meýser etdi. Şol aýdymam şekile geçirdik. Ýurdumyz bedew watly öňe barýar. Bedew diýilende bir kanatly kuş diýilen ýa-ni ol ýurdumyň ösüşi, ýurdumyň paragatçylygy. Ýene de ne türkmen alawaýy öz bir halkymyzyň türkmeniň gapdalyna madama näme çopollamyz bada. Şoňam gorokçusy. Bir ýurdumyzda türkmen alawaýy diýilende bir özüniň bir
şeýle bir o dolly görkü bilen bir tanalýa da bu dünýäde de. Şol şekilde de görnýändir, gummy sünneti arkamyzda dağ bar. Bir gapdalmyzda da bayır bar. 3 sanak goýun türleriniň aradyny çopollar bilen, ýani türkmen alabaýyny şo goragda durmagy, o sehrada bolsun, dağda bolsun, bizde bolsun, biziň türkmen alabaýymyz gysy, soğugyny, o tomyň ipgegine zidan bile. Şo goşgyň içinde de bada şahirmi diýär de, goragda hüşgär bar, infany düşbi diýär. Orada hüşyar var, insanı düşü, sapata kaydı alabay bulur. Bu canar maktamağı hakkım var, insan balasını bulur vefadar. Tomuz yolda kışta ayılı yetmez yar, sandırlığı nüfü alabay bulur. Ol gatlarynda gepleşsen ýollaşyň bolup durul. Sebäbi ol özüňe wepalylygy bilen, özüni tanadan, özüniň bir aýraty sypaty bilen, goragy bilen, hüşwärligi bilen diýär. Onuň halipa öňden gadymyetden gelýän däpler we aýtgylar we öý hojalygyny owa ýerlerinde de alabaýsyz hojalyga bolmandyr. Öňden eýem türkmeniň däbi diýär-de, arkadagymyzam häzirki döwürde şol alabaýlyň şan şöhratyny dünýä galdyrdy. Türkmen alabaý diýip täsirlesernem sowgat etdi bize. Şol kitapdan biz özümiz ruhlanyp, şol kitapdaky görýän türkmen alabaýlyň her hili renkde, her hili sapatda görnüşleri barda. Şol kitaby sowgat bermek bilen arkadamyz bizi o türkmen alabaýlaryny bolan söýgümizdi güýçlendirdi. Kahraman arkada paýgasyn ýaýdy, türkmen alabaý kitabyn ýazdy. Kullu türkmen ýyny gözüňiz aýdy, bu kitap türkmeniň uwunzy bolur. Kahraman arkada paýgasyn ýaýdy, bu kitap türkmeniň buýsonzy bolur. Täzelikde de döreden aýdymyz we halipa çoponlar diýip. Eýem milli ýörelgenlerimizi eýem ençeme ýyl bäri ýygy derlikde alyp tazaşykly eserleri şekilli aýdym bilen onu da dutar saz guralynyň üstü bilen özüňiz erkedip berine ýetirmeňizi halkymyza ýetirýäňiz. Çoponyň öz aýratyn täsirli hem gyzykly durmuşy we halipa. O türkmen näme çoponlar diýende bir ýaýla çykanda, bir guma çykanda ýa dağa çykanda, baýra çykanda şolaryň ýallaryna bar bir aýdym edende bir şu çoponyň bir özüniň bir öz alyp barşy barda. Şondan täsirlenip buni ýazlyk wagty bilen bir gozalýan wagtlar bar. Çoponyň bir özüniň bir zähmeti bar. Haçan çoponyň ýanyna bar bir 5-10 tane aýdym aýdanda bir onuň özüniň bir mihman söýerligi. Onu şu çopon goşunyna barňdan garşylaýsan başgaça halipasyň. O garşylaýsan başga, onu tüňçe saýyny ber, onuň bir özüniň gapdalyny gowurdy bolýar. Ol çopon çöregi ütgeşik bolýar. O wadi ýanglanýyp belendi pedi, ulukdan ýeşdiler tüýdüň sesi. Ençe ýyllap uly sürüň ýesi, saýan sahynar gerçek çoponlar. Solurdur barın yeri ýaýlasy, ulukly gudly täsin owazy. Gize günni tak rahmetin aglati, saýan sahynar gerçek çoponlar. Köp çoponyň özi aýdym dinläp şol gulak bagşam diýilýär olara. Aýdymlaryň bir joşkuny ýerine ýetirýär, hem täsirli ýerine ýetirýär şolar. Olar näme radiýan üstünden dinleýärler. Köpden şu gapdallaryny bir radio bolup, o radiýan üstünde de näme bilen ýurdumyň ýa ösüşlerini, täzeliklerini, aýdym zalaryny, radio oýunlaryny çoponlar şoň üstünden täsirlep dinleýärler. Halk hazinasyndan miras edilip halkymyza ýetirilýän ençeme türkmen milli halk aýdymlarym ýanglanýar. Radiýan üstü bilen. Adamlar şol aýdymlara teşne, çoponlarym teşne ýüreklerini şol aýdymlar dinläp ganyrýar. Aýdyr sahy ızdý soňup gaýlarda kän
oturmalı sopun Allah böylerde. Yağsı niyet il arzulu toylarda, sadıyan sakınlar gerçek sopullar. Dayanır vefalı ağlamayına, sadıyan sakınlar gerçek sopullar. Sadıyan sakınlar gerçek sopullar. Her bir dörediyen eserlemizin özü durmuş wakalarını suratlandırýar. Yerine yetirýän gowy eseringizde ma türkmen gelini diýip. Türkmen zenanynyň durmuşda edim galyklarynyň has täsirli hem kämilligini görkezýän aýdym eýem adamyň ýüregine barýan inçe ýoly ýydarlap bilýär. Zenanylaryň ezberligi, çeperligi, gözelligi, bir zähmetkeşligi eýem hemmemize ma'lum bolupdyr. Şol görýän gözellüklerimizi dörejilik adamlary adaty adamlardan tapawutly duýup aýdyma geçirmeklige çalışýar, sada geçirmeklige çalışýar. Türkmen zenanylarynyň wasfy dünýä dolu häzirki wagtda. Zenanymyz hakynda döreden aýdymyzda da eýem türkmeniň milli çöreginiň bişirilýän portody, ýer-täher bilen, eýem mal garalary bilen, öý hojalygy bilen baglanşykly hytyrdylarynyň aýdymyň içinde erşargaç bolup geçmegi häzir adamlar üçin hem gyzyklydyr. Şol täkde işlemde ýetir. O şahyrymyz Anne Geliýadyň sözüne türkmen gelin diýip goşgy döretdirip şu şahyra haş etdik. Şular ýany bir türkmen gellemede wasp edýär, bir goşgylar düşýär diýip o da şu goşgyny getiren portodyny şu goşgyň içinde türkmen geliniň bir ýer-täher turup goşgyň başyna da şeýdip başlaýar. Ýer-täher oýunar daň fadyny, päkligin ruhsat türkmen gelini. Dümesini daňypdyr, saçyň bagyny ýöräne syňarda türkmen gelini. Türkmen geliniň bir şu ýerden turup tamdara ot goýberip bir çörek yapmasy, ýerden oglanyşyklanmada bir ýerden turup onuň ýaky mallara gatdaly bilen o ot dökmekle gyza gaşlamanyň taşlaryny darap golpoklyjy gyza gaşly ejelerini meňdejek bolup ýaky çörek ýapdyga gatdalyny bir kiçijek bir hamir edip kiçik çörek etmekligi ol bir näme eneň ejeň bir sagalaryny terbiýe bermekligi de. Onuň halipa şol ýerde türkmen zenany öz perzendine hem edep terbiýäni ünleýär şo taýda hem zähmet töýürlige çagyrýar. Eýem edebiň üstü bilen zähmet töýürligi sazlaşdyryp perzendine öwüt bilen, nesihat bilen, süýjüdil bilen düşündirmegi eýem çagada da zähmede bolan şol terbiýä bolan höwes aýratyn hem artýar. İzahir oyunurdan sadına, İzahir oyunurdan sadına, Täkligin nusxosy türkmen gelini. Dümezin daňypdyr saçyň bagyny, ýörände syňyrda türkmen gelini. Alyaňypdyr gylar tamdyr soğuny, çörek yapar kollarının badına. Melimiz zımnanım kurban adına, taşınımıdı Türkmen gelini. Türkmeniň milli selentleri häzirki wagtda dünýä ile ýa halipa. Biziň ençeme milli gymmatlyklymyz UNESCO-nyň adamzadyň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyna girdiler. Ne biziň Kuşdepde tans desturumyz bar, ýa bolmasa Görogly şadetsanymyz bar. Ne häzirki wagtda da şu türkmeniň milli senedi bolan Dugtar saz guralam UNESCO-nyň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyna girmek hakyndaky Türkmenistan tarapyndan tekliplerin öňe sürilmegi bize aýratyn begenlerge. Ne türkmen halimiz biziň gözümize gelegli bolup durar şu wagt. Gözelligi bilen dünýäni anqaýdýar, hayrana galyrýar. UNESCO-nyň maddi-däl medeni mirasynyň sanawyna goşulan türkmen halysy ähli türkmen ojaklaryny bezeýär. Diňe bir türkmeniň öýlerine däl, dünýä ýurtlaryna da baramazda eýem şu türkmeniň halysyny görmek bolýar. Görnäki biz üçin Bagdat halifa, şeýle milliliklerimizi arkadagymyz dünýä çykarda, dugtarymyzyň owazyny dünýä tanýar. Biziň halimiz indi dünýä bilýär. Türkmeniň dugtar diýilenne bir bolmadama gapdalyny şol eginine bolup geden türkmeniň bir duguluny dugtar bolsa, bir gapysyna at bolsa diýilýär. Bir toýluň alamaty. Dugtar ne bir özümiň yerli ne agaçlanma tuğda ağacından, erik ağacından, tuğda ağacının bir suğulu yerde ösmekligi, oğluluk
döwrümde bir dutar soçulygym etdim men. Onu her hünär bilteň bir kakamda şoňa da gorkdurdy hem öz dutarsa şu dutaryň ýasalyna da bir özüniň bir aýratyn zähmedi ba. Lezzetem bardyr halipa. Özüniň bir ilkinji şonu bir alanda bölükläp ýasamak üçin ýa-ni bir özüniň bir ölçegleri bar da. Şu ölçeglerini goýanda entäk bir dutar boljaklygy, muň näme dutar zakjaklygy, muň sesli dutar boljakmy, ýa sesi pes boljakmy, ýa sadanna dutar, ýa baş dutar. Her hil onuň bilip bolana. Onuň dutary şonu bir ýa bir käçin alanda, käçiniň içini gadanda, daşyny edende, ene bir sap goýup, onu ýüzüne de gapak diýil, gapagyny goýup, şonu bir kırş goýup kakanda dutaryň bir owady bardyr. O owadyň hem ýene de ýerine ýaňa bardyr. Daglaň içinde bir ýaň bolýarlar. Bir gurulsaň ýaňa gider. Dutarda da bir ýaň diýilen bir zat ba. Şu ýazgylanmada da bir şägirtlenmede de wesiýet berýärse bir dutaryň hiç açan sesini bir dinleýäňde de basym kesmeýän şoň ýerine ýaňa bar. Şu ýaňyny dolu goýbermeli. Ol ýaň dutaryň içinde aýlanýar da. Şoda ýaň çykýan ýaňam türkmeniň bir özüniň bir aýratyn owasyny. Şol barda şu ýaňda bar. Helmez dağının kelinden duman gitmezmiş. Nunkurabilin bağlarının ileri Göğnünden guman gitmezmiş. Göğnünden guman gitmezmiş. Bunu kardeş bulmaz kurtun dilek yetmeyen her namardan. Ya ölünce bu çığıttan ileri har hötürleyen yetmezmiş. Har hötürleyen yetmezmiş. Zamanı kuduy genine yeri göğüsüvalanna. Allah'ın gayrı önüne iyileri on tekil mekan yetmezmiş. On tekil mekan yetmezmiş. Dutar salaňda bir özüniň oturuş bir tertibem bar. Bilen gönü, aýaklaň bir elinde bir şu bir özüniň güýç kuwat, onuň bir dinleýiji bilen şu ýok wagtam bir ýer dinläp duran ýany çallyp halipalamada bir wesiýet berýärdi. Öz şekilini özüň daşyndan bir aýna seretip otur. Aýdym aýtsaňam, saçalsaňam öz hereketiň özüňe gurunmak. Ya ýazgylaň alyp özüň dinläp ýazgylarda näle hereket edipdiň. Ya toý dawarlarda näle özüň alyp barypdyň. Öz-özüňe de halipa bolmaly. Hormatly arkadamyň ýyly döwletgere bolsa kitabyny kän zatlar agdalýar. Bir dutarda da näme belli sadanalanmada bar agdalýar. Ýene de şu bagysyr ýolumuz bardy. Bagysyr ýolunyň bir 3 bölme durýanlygy, onuň bir tirme wasylygy. O distansylyk ýolumuz bar, onuň ýanama wasylyk bar. Tirme ahal Balkan welaýatlarymyzda da bar, şol tirme wasylar diýilýär. Distansylyk diýilende de marda daşawudymyzda bar. O ýanama diýilende dilli o gargy tüýdüň ýanyndan aýdýan bagylanmada ýanama wasy diýilýär. Şular 3 bölme belinip olan özüniň bir aňyrdan gelýän halipalar dogrusyny, ol halipalaryň bir çeken zähmeti, şägirtlere, ýetirişleri, aýdan aýdymlary, sow şahirlamyň goşgularyna sözler barmy? Ol döwrümniň şahirlerine de düdülen goşgular bilen näme bagy sadanlaryň madama üstde bolup tädirkleň üstüne işläp bermeler. Onuň halipa gahryman arkadamyz bize serpaý eden kitaplaryny belleýärde. Biz öz medeniýetimize, sunatymyza goşun halipalarymyza guwunmany haklydyr diýe. Biz guwuny bilýäs halipalarymyza. Halipalarymyzyň döreden aýdymlary şuň kunam ýaşap ýör. Sebebi aýdym ýaşan wagty ömür ýaşaýar halipa. Şu wagt ýa öz-özüň bilenim bir tomoşaçy baýalyp aýdymy ýerine ýetirmekle halipalarymyz maslahat berdi diýdiňiz. Indi sowalym halipa. Haçanam bolsa bir wagt sahna çykan wagtyňyz tomoşaçylar hoňyz basypdymy? Haýsy bir derejä ýetende de özüň basgyllyk bolýar ol. Sebebi ol näme üçin şol bir näçe gözler saňa bir sine durda. Şolaň bir özüň alyp barjak bolanda bir özüniň her bagşyň we sadannaň bir sahne eserini goýalan, çykýalan şoň özüne çykmaka bir özüni alyp barşy bardyr şoň. Ünsüňi şol beriljek aýdymyň içine bermeklikmi ýa sözüň gaýtalamaklikmi? Käbir her kim özüni alyp barşyna da bar. Öňe menne köplen şol bir köpçülüge çykanda şol täzir her
tapar baranda bir özüniň täsirligi, özüniň bir hil halk sen basmaklygy bolýar ol. Ol şo basmaklygam seni bir täsirlen aýdym aýtmana, çykmana, özüň görkezmäne bolan täsirlik güýçli bolýar da. Onuň ne ýerine ýetirgen eýem belli bolan aýdymlaňyz bar da, arkadagly döwürde döreden aýdymlaňyz eýem türkmeniň tebiği baýlyklarynyň biri üzärlik diýen aýdymmy türkmen alawaý ýanky gelin gyýlanmaz bilen baglanşykly döredilen türkmen zenany diýen aýdymy eýem toýlara bayramlara baraňyzda şol aýdymlara iýdigderlikde adamlar isleg bildirýändirler. Käbir toýlarda bagşydan şol bir ýerine ýetiren aýdymny ençemegedek ýerine ýetirmekliginem soraýarlar. Şo pursatda size az kemem bolsa bir ýadagylyk döredýärmi, aýratyn şol aýdyma bolan höwes döredýär. Ol dinleýijiniň bir ýene şol aýdym täzin aýdyp berdiýmekligi, ol bir dinleýijiniň hana şol aýdymy birinciden gowy görmekligi ol. Dinleýijiniň bir islegini ýerine ýetirmek, bagşylanan borjy, bagşylygy şo halk ikrar edýär. Şolun gowy aýdymynam näme biz madama ýerine ýetirjek bolup ýöz, madama da ýerine de ýetirer, şol aýdymlaryň üstünde täze aýdymlaryň üstünde de ýene de işler. Netip bolsa halipa türkmençilikde aýdylýar, sunwat halkyňky diýilýär. Mehriban arkadaşymyzam öz dereden eserlemedi arkayn halkymyza ýetirmeklik üçin ul mümkinçilikler döretdi. Kimin yanı göçme, yanı göçme. Ya tuturmam yolunu açma, bakardı ulan aynım görüşeli, görüşeli ulan aynım görüşeli. Geliydim günde ulan gıylardı ul görüşeli, kapıydı ulan yarardı ul görüşeli. Rahman halipa şuwat aýdym sazly hem sazlaşykly söhbetimiz iýleşlemede joşkunly ýetirli ötýär. Arkadagymyzyň saýysyna biz milli eserlerden ruhlanýar. Mehriban prezidentimiz bize ençeme kitaplar sowgat etdi. Türkmeniň döwletçilik görelgesi, ýyly döwletgeler bolsa türkmen medeniýeti ýa bolmasa çaý melkem hem alkamatly eser bar. Şuwat özümizem çaý başynda gurun edýär. Siz özüňiz aýratyn gara çaý içmek öwrenňizmi, gök çaý içmek öwrenňiz? Aslında gök çaý içmek öwrenňiz. Ödem şol çäneňim kiçijek çänek bolsa goldur. Ýekelikde da içeňde bir kiçik çänekde demlenen çaýyň özüniň lezzetinden başga. Onuň goýrak bolsa gowmy ýa ýuwunrak bolsa gowmy? Aslında men ýuwunrak içen. Ýuwunrak bolandan ol demini almaly. Şo demini alsa şol aýdyrak amassam özüniň bir tagamyny, özüniň bir melhemligini çykaryp belli pursatda durmaly pursady bar da. Şonu içip bilsen ol özüni adama täsir berer. Ine Mehriban arkadaşymyzam şu ajaýyp kitabyny çaý hakyny şeýle jümleleri beýan edýär. Çaý bir gaýtarlaryna lay, iki gaýtarlaryna çaý, üç gaýtarlaryna maý, dört gaýtarlaryna göwnejay diýip aýdylar diýär. Türkmençilikde de aýdylýar halipa. Çaý işden göwnejay. Göwnejay diýilýär. Ine Mehriban arkadaşymyzam şu ajaýyp kitabyny çaý hakda ençeme maglumatlary bize ýetirýär. Kitap ruhu dünýämiziň açar diýilýär. Kitap biziň ömrümiziň açar diýilýär. Kitap biziň göwnümüziň hem açar diýip aýdylýar. Şuwat arkadaşymyzyň çaý melkem hem alkamatly eserinden bir ajaýyp jümleler okadyňyz. Çaý başynda bugun siz bilen görüňdeşlik etdik. Aýdymlaňyzy, owazlaňyzy, milli saz guralmyzy erketmeňizi şu owadan gözel millilikleň arasyna heň edip buýsançly aýdymlaňyzy iýleşlemede ýetirdik. Şeýle günden özüne aýratyn ýakynma, ýakymly ýyllara ganat beren arkadaşymyz bar. Türkmenistan parahatçylyk we anançmaň watanyp atanyrlan ýylymyzda da garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toý ullan bellenilçek. Şol toýly günlerde diýdarlaşyp ýene aýdymyňyzy, owazyňyzy, şular ýaly süýji sözleňiz, onu da sunwat hakynyňky paýhatly pikirleňizi iýleşlemede ýetirip durmak biziň hemmämize meýesser etsin. Söhbetimiziň ahyryna halipa buýsanjyňyzy bir arzuwlaňyzy iýleşlemede ýetirmek üçin
bize pursat berýär. Sağlık araşdyrmagynyň 30 ýyllyk toý bilen Mehriban arkadamydy, türkmen ilmidi tüýsürekden gutlaýar. Goýup ösüşler ýurdumyda ýaran bolsun. Bir de şeýle azaýyp döwür baş eden hormatly arkada prezidentimiň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun. İl ýurt bähwitli işlerini munun meýläkem rowaşyklar ýaran bolsun. Bizim ýurdumyzda elmedama toýlar bolsun. Şo toýlarda da aýdym sagyň o sesi belentlere ýaňlanyp dursun. Rahman Halipa köp sag bolun. Arzuwlaryňyza goşulýar bizem arkadagly döwürde joşgunly eserlerinizi ýene iýdi giderlikde halkymyza ýetirmeklikde size zähmediňizde de durmuş ýoluňyzda da dörejilik ýoluňyzda da ul üstünlikler arzu edýär Halipa. Janyň sag bolsun, işleňiz rowaç bolsun. Garaşsyzlyk bilen galkynyň göwnümiz bugün aýdym bilen sagaşdy, söhbet bilen baýlaşdy. Garaşsyzlyk toýunyň 30 ýyllyk bilen hem siz tüýsürekden gutlaýar. Toýlarda diýdarlaşar Halipa. Janyň sag bolsun, köp sag bolun. Köp sag bolun Ýakup, siziň hem işiňizde üstünlik arzu edýän. Köp sag bol Halipa. Anha, hormatly adamlar, biz bugün sungat söhbetdeşlik atly gepleşigimiziň dowamyna Türkmenistanyň at gazanan bagşysy Rahman Rahmanov bilen täsirli söhbetler size ýetirdik. Şeýle millilikleň arasyna täsirli söhbeti owaz bilen, tüýjü söz bilen sazlap size ýetirmeklikde bize uly ýollar açan Gahrman arkadamyzyň adyna alkyşlamazy ýollaýar. Mehriban prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan ähli işlerine mydama üstünlük kemra bolsun. Ýurdumyz toýlar mekany, öňümizde şanly garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýy ýetip gelýär. Şeýle şanly waka dawaraly pursat bilen Gahrman arkadamyzy ähli türkmen ilimizi tüýsürekden gutlaýar. Adamlar batly bolsun, saçaklar dağıtlı bolsun, arkadagly watanymyzda belenilýän ähli toýlar gutly bolsun. Mehriban adamlar şeýle ýagşy arzu umytlar size ýollap, bu gepleşigimizi jemleýär. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna diýdarlaşýança hoş wagtyňyz.